Lokasiýa karoçi geldik. Durany başlajak bolýas o. Lokasiýa geldik. Biraz maz bolsa-da açyk meýdan tapdyk we şu ýerde owadanja wid bilen. Vlogyň täze bölümine hoş geldiňiz. Bu günki bölümde motor sürme öwrenjek. Motor sürme öwrenjek diýýän. Ýöne näme üçin Maral Milli Lybaslar ofisine geldim? Jogap ýönekeý. Seret. Janyçka prosto. We bilýäňmi kim öwredýär maňa? Bro. Men bilýän sen biznes lady. Ýöne motosiklam sürüp bilýäň, dogrymy? Dogry. Öwredýäňmi? Da, koneşno. Motosikliňi žalko emesmi? Ne, ne žalko, для тебя нет. Wsё, gitdik onda. Bro, nämeden başlamaly, nämeden gutarmaly, nädip muny ýerinden gymyldatmaly? Хорошо. Так, начинаем так. Sen orusça gürlejek da? На каком ты хочешь? Давай на türkmenskом. Ну всё, давай. Bu açar. Munuň ýeri ştaýy. Bu görkezse, tak, etse bolýar. Давай orusça. Net, görkezse bolýar aslynda. Ne, daway orusça. Da orusça. Men näme edeýin, men näme edeýin? Adamlar bilenok. Belki siz bilýän bolsaňyz türkmen dilini, öwrediň. Ýagny harplygy kommentariýalarda ýazyň. Karoçe bu açar. Ýeri ştaýy. Şuny çevirýäň. Açylýar şu. Neýtralka alýaň şuny. Birinji. Ondan soňra şu taýy. Nätdiň aýaň bilen? Hä. Seret. Alty skorosti bar munuň. Bu bir. Bir aşagy. Soň orta. Neýtralka. Soň iki, üç, dört, bäş, alty. Gitýär. Prosto aýagyňy ýokara göterseň skorstdan skorsta geçýärmi? Ýok. Scepleniýe bar. Scepleniýany basýaň, ondan soň. Scepleniýany basýaň, soň aşagy edýäň birinji skorostda. Soň sceple obязательно scepleniýany basmaly. Basmasaň geçenok. Geçýärem ýöne motora zarar berýär. Ondan soň şu taýda şu zady bar. Knopkasy. Nu knopka можно сказать. Näme işe diýýär? Basýaň şuňa. Bu taýda. Näme işe diýýär? Zajigать edýär motory. Hotlaýar. Ýa hotlaýar hawa, hotlaýar. Hotladymy? Ses çykanok. Çykan ýokmy? Bolýar onda çykaraly. Потому что aýakda bolany üçin bolan ýok bu. Aýakda dura şu an. Nožkada durýar aşda. Hä, aýakda dursa hotlanmaýar awtomatiçeski. Hawa, şoň üçin näme etýäňiz? Birinji oçur motora minmeden öň obязательно eldiwen. Pomolиться nada. Ne, i pomolиться nada, i eldiwenler obязательно. Ondan I soň. ýer taýýarlap goýmaly, satyn alyp goýmaly. Это обязательно. Motor sürjek bolsaň Birinji oçur bilýäňiz ýeri nirden almaly. Soň Ýa hamyr kaskany tutmaly. geýýäň. Hawa, kaskany geýýäň, ýöne men häzir geýmek islämok. Ondan soň bar-a şuny şeýle edýäň. Şuny obýazatelno şuny ýaly etdiňmi? Indi basýaň, indi. Sesi näle oňatmy? Hä? Bet. Betmi? Kak ty da? Ýo men ondan bet. Da. Wot. Sürjekmi? Hawa. Sen mi sürjek? Ýerinden gozgamak üçin näme işledýäň? Gaz. Sag eliň gaz. Sag gaz. Bu öň tormoz. Sag eliňde bu ruçak tormoz çekseň. Da, это это öň tormoz. Şu taýda-da ýenem bar, oam arka tormoz. Aýakda-da tormoz bar. Hawa. Aýakda-da tormoz, hawa arka tormoz. I şuny ýuwaşjadan. Eldeki öňki tormoz, aýakdaky yzky tormoz. Da. I şuny ýuwaşjadan. Menem duran tormoz. Gitýäň şuny ýaly. Gideýinmi? Senmi gitjek? Öňe gitmek üçin gazy basýaň. Scepleniýany ýuwaşjadan goýberýäň. Az ýuwaşjadan. Skorosta kanday girdiň? Ýene bir gezek görkez. Смотри. Вот это neytralnyý da, вот seret şu neýtralka. Indi stseplenýany alýaň. Aşağı edýäň şuny. Bire geçdi. Neytralka. Ondan soňra neytralka geçýäň. Ýene ýokary edýäň, ikä geçýär. Soň üç, dört, bäş, alty. I wsё. Sensiz bir minut ömürlik ýaly howlukmaýda dur. Aýyrdyň. Hawa. Aýyrdyň. Soň muny böre koýasaň. Aha, koýdum. Soň stseplenýany basasaň. Aha, stseplenýe. Pese, perwoý skorost. Birinji skorostda duran. Onda motory hotlamak üçin obýazatelno neytralka almaň. Neytralka almak üçin ýokary Neytralka ýokary çala. Çala ýokary, çala. Ýok, ikä gitdi. Wsё, geçdi. Aha, teper вот tak вот öňe biraz. Ýene bire geçdi. Ýok, aha, indi bire geçdi. Ony neytralka çykarmaly. Çala, çala beýe, çala. Wsё, вот neytralkada. Indi şu düwmäni bas. Muny. Mhm. Indi muny tutma, neytralkada wagty stseplenýany tutmagyň gerek ýok. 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 Okey. Şuny bas, şu. Muny. Aha. Wsё. A gaz berýäň ýöne hiç zady aýagyňda geçirme, a to uçýaň. Wsё. Birinji skorostda berip. Birinji skorostda. Neytralkany basaly. Muny basdyň. Pese bas. Ýöne muny çala, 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 çala goýberýäň. Çala we gaz berýäň. Az gaz berýäň, az çala. Ýa, e, muny, muny, muny az. Wsё, wsё, wsё. Wsё, wsё, Baýram. Normalnyý öwrendiň. Wsё. Hemen A2 ilet. Wsё, A2 ilet srazy. Wot это wot wsё. Şuny bassaň öçýär. Şuny basdyň, wsё. Öçdi. Karoçe gyn zat ýok ekeni. Samyý glawnyý düşünen zadym motora minmezden öň hamyr tutmaly we ýer satyn alyp goýmaly. A tak gysgaça gel görkezeýin meniň düşünen zatlarym. Biraz gynrak düşüntirdi. Men bolsa prям maksimalny aňsat düşüntirjek. Minýäňiz aýakdan çykýaňyz reski. Biraz öňe iteleýäňiz ştoby motor oýansyn. Ondan soň bir eliňiz spleniýany çekýä. Aýagyňyz birinji skorostda girýä. We sag el bilen gazy basýaňyz we asta-asta spleniýany goýberýäňiz. Wsýo, motor ýöreýär we bäş minutdan siz birisiniň tarelkasynda pelmen bolup şeýleräk. Bu bilen vlogymyz diňe gutarmaýar. Men siz üçin ýene-de special takoý kontent taýynladym. Ýagny special gost çagyrdym. Special gost bize nädip drift edip bolýanyny öwredýär. Bratok. Gitdikmi? Gürläp bilmeýär, inostranec. Gitdik. Gowşan. Karoçe, motor taýyn, special gost taýyn. Geliň, nädip motosiklda drift edip bolýandygyny öwreneli. Bratok, nädip, nädip şu motosikliň yzky tigili aýlanyp moşny tüsse çykar ýaly etmeli? Hä, spleniýany basmaly. Aha, spleniýany basmaly eken. Tormoz, tormozy basmaly. Öňki tormozy basmaly. Spleniýa girmeli. Aha. Birinji skorsa girmelimi? Ha, birden. Birinji skorsa girýäňiz. Şey urduňmy? Aha. Kalkasan tamam mı? We ýeriňden turmaly. Komple kalkan ýerinden. Debriyajy Ýeriňden turýaň soň. Gazy berýäň. Freni We gaz. Yani debriyajy Praktikada görkezip bilýäňmi, bratok? Göstereyim. Hany? Pizdez. Sala gowşan. Göwnüme azajyk ýaranmysyň sala. Karoçe birinji motorda etdik. Ikinji gezek etmeli däl diýýä. Sebäbi pokryşka, ýagny lastiga pizdez bolýamyş karoçe gysgaça aýtsak. Şonuň üçin ikinji motora mindik. Ikinji motorda hazir ýene-de drift edýäs. Geliň onda täzeden gaýtalaly. Birinji spleniýany çekýäs. Ikinji tormozy çekýäs. Üçünji biraz zada girýäs, skorsta girýäs. Tört ýerimizden galýas we hotlaýas. We ondan soň hadi. Pokryşka pizdesi boldy. Eýesiniň ýüzüne seredeli. Ýagdaýlar. Zaçem tak? Ýüregiňde biraz bolsa-da ýandymy? Koroçka boldum. E, bu bitdi, wsё. Indi näme täzesini almaly munuň? Ýok, öňden bardy. Iz bardy. Ýok, how, sered-ä şuňa. Ne, serýozno aýdypman, öňden bardy. Bardy, bardy. Ýok. Wsё rawno satdyň-a motory. Satamok, satamok meň şu. Karoçe motor satylotan. Täzeje, nulýowy, pokryşkalary hem täzeje. Ýagny probegi hem nol. Alýan diýseňiz jaňlaşyň. Ýagyş görmedik. Bir gezegem drift edilmedik. Wsё. Suwenir üçin alnan motor. Sen aýtmasa näme üçin köýnek giýdiň? Хочу вам показать еще что-нибудь. Hadi. Wsё, dawayte. Daway. Bir zatlar görkezjekmiş. Bu sürpriz Maral milli lybaslardan. Karoçi gonka kim birinji farş bolady. Let's go. Bir, iki, maşyn. Taýynmy? Bir, iki, üç. Let's go. Karoçi men bilýän siz Bir simpatiçnyý gyz garaşdyňyz kupalnikda tam elinde romal bilen tam ştob başlar ýaly no belki başga bölümde. Çala gowşaň Göwnüňe azajyk ýaran bolsaň Çala Çala gowşaň Görýäňmi aýakda zordan dur Çala Çala gowşaň Endamyň ýumşak ýüzüň gatap dur Çala gowşaň Ulumsy däl men ýöne şu wagt Edil şu wagt Gowşaň. Sen drift edip bileň? Edip bilýän, ýöne dözemok. Hwatit, Wsё, o, pokryşka hwatit, geldi-de. hwatit, pokryşka geldi. Biraz yssyk we Maral bir zatlar ýadyndan çykaran aýtma. Şonuň üçin geliň diňläli näme diýjekkä. Bratok, näme diýjek? Umuman alanda bar-a. Wot klýuç. Nämeni? Wot klýuç. Scepleniýe. Öň tormoz, gaz, skorost i tormoz. Wsýo. Münýäň, sürýäň, gitýäň. Bar aýtjak zadyň şomy? Men aýtdym-a ony. Net, ýa hotela prosto zat düşündireýin kolaý dep bilesämi? Nu sen aýtdyň ýaňy bir ýanda bilesämi belki uýanda düşünmän kalanlar bardyr. Çisto öz dilimden düşündirip Bu lybaslary geýenden soň oba prosto zat gelýär-de şu. Ylham geldi. Ylham geldi. Karoçi bratoklar şo meniň aýdanlarym özleňize gowja serediň. Ýene bir zatlary ýadyndan çykaran aýtma. Aýt bro. Özüňize oňat serediň. Motor prosto tak igruška däl. Onuň üçin alan wagty örän gaty pikirlenip alyň. Потому что näme diýýär şeýtanyň şeýtana el bulaýaňmy diýýärler-ä. Şoň ýaly. Жизniňizi hem strahowat ediň. Strahowat ediň. Öýde gaýtalamaň. Motor alyp ertir sürüp srazu trofeýe çykmaň. Öwrenmeli. Praktika, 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 praktika ondan soň. Menä iki minutda öwrendim. Sen eti prosto tak ýerinden gozgadyň. Sen süreň ýok bro. Sen rugsat bereňok, sen prosto žalet edipsiň. Podumay, da wsё Baýram iki minutda öwrendi. Soň alýarlar, şon ýaly etjek bolýarlar. Soň eta sen adamlaryň žiznine zat berýäň, bolanok. Wsё. Ýok, meni alyňlarda ganýat ediňler diýemok-a. Ýok, indi bar-a. Öwrenmek üçin iki minut ýeterlik eken. Men naprimer bäş günde öwrendim. Şuň ýaly ine. Bir bäş minut öwrensem şu ýaly sürüp başlaýan. Seň kontendiň üçin. Sagja bol bro. Walla bütün kış. Hemme zat siz üçin serediň. Hemme zat siz üçin. Şonuň üçin hökman laýk goýuň, kommentariýada Maral üçin türkmen elipbiýsini ýazyň.